Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın bir derman sözünü fermayiş ediyor. İza kasurat qurra'ukum ve qallat fuqaha'ukum. Bir uzak mübarek hadisin Peygamberimizin sözünün bir guşesi, bir azıcığı. Manası fitne, afet dininden alıp qalayan zat köfülse her vaqt qariylığınız kan bolsa din düşünýäniniz az bolsa dipdir. Men fakat şarjygyny qysgaça aýdyp geçjek inşallah. Qariylığınız kan bolsa din düşünýänligiňiz az bolsa dipdir. Şu zaman fitne afetde kan bolýar. Yani qarin kan bolýarlygy fitne afetin öwüne geçip başarmaýar. Hak Resulullah aleyhisselam'ın derman sözü. Bu şey oturuşukta, şu mübarek celesede otuğunu, din ve dinin manası düşünülüyen yerdir. Ahlak, akida ve Allah ve Resulullah'ın isteyen zadi, camiede, hanevadada ve ibadatta Allah köklüdüğünden dinini düşünmeden çürüyüm, dinin manzı manası aydılsın deyip mübarek celesedir. Allah ve Resulullah'ın da isteyen zadi şudur. Ona qari olmalılar deyip beyle gitmeliler. Qari bolsan da din näme diye, din näme isteye, Allah näme isteye manasını düşünmek gerek. Bir manasını düşünmeň de görürüň, şigice açıklanacak görürüň. O da näme görürüň? Adam özünü tanımak gerek. Özünün menziletini, jaýyny, näme ýagdaýdadygyny tanımak gerek. Ine dinin manasynyň berişi. Adam özünün hormatyny tanımak, ibadet etse Allah'ın ýanyna gat erzişli mahlukdygy we öz halyny da bilmeli. Yani özüňe de näme qadimallal. Ine dinin düşünmeli manalarından şey. Geleyliň gurrüňeň. Şu gurrüňi Hazreti Sa'di aleyhirrahman Bustan-ı Sa'di'de bir misal bilen getirýär. Bir wagt bir gişejik owa, bir 20-30 öý bolup bir owa ýaşap bilen. Ohum şu 20-30 öýüň içinde bir ýaşuly kethuda bar. Şoň hükmü ýürüýär 20-30 öýüň içinde. Sadaka şu aýdanyna düşmeli. Sadakany goýuň diýenne şoň kefi ýürüýmeli. Kecebe şoň patasy bilen oğramaly. Hulasa şol 20-30 öýüň kethudasy ulaqan ýaşulsymış. Muň döwür düşmiljederin oglu barmış. Ohum oglu bilen bir wagt şu zamanyna padşaň bolýan şäherine gidipdir. O ulaqan şähere çykyp gidipdir. Oglu da heniz o owadan daşaryny görmändir. 20-30 öýden daşaryny. Ohum ulaqan şähere baranna dädäni görtdir, öz-özü kiçilýän, öz-özü ýygnanýan. Ogly kepläpdir, dädä dipdir. Sen bir kethuda adam dipdir, näme öre darqýan dipdir. Sen dipdir, owada kepin görýärdi dipdir. Bu ulaqan şäherde näme öre darqýan dipdir. Beli goft salaru farmandehem, veli izzetem has ta derdehem. Sizin çıkarma oğul dipdir. Şu 20 öýüň içinde men kepim ýörýändir. Bu taada sanım ýokdur men dipdir. Ovacığımızda dipdir. Hayt hoyt dip dipdir kepim ýörtýändir dipdir. Bu taada men uğruma adam habar etmese boljak dipdir. Zat diýme oğul gedeýli hadir dipdir. Ine Hazreti Sa'di ohum birji beyt ders aýdýar. Tu ey bi haber hemçanan derdehi. Tu ey bi haber hemçanan derdehi. Keber hişten mensep nehi. Sen özüň höýt näme boldy qadisen dipdir. Häzir o beýik ýerleri gören ak dipdir. Beýik pirler, beýik ewliýalar, beýik Allah'ın ışkyna bagyryn edenler, beýik makam merde adamlar, olar görmäni öz mescit öýüň aragyna jak-jak tesbih gatnak, özüň bir ýeriň üzünde men ýal sofy ýokdur, pir ýokdur, molla ýokdur, näme ýokdur diýip oňa gurrüňe girip görme dipdir. Häzir beýik ýerlerdäki zatlary gören ak dipdir. Adam özüni tanıymaly. Özünün menzileti, mekaneti, özünün näme ýagdaýdadygyny bilmek, qysgaça kep işte geler özün tanan weli diýdi goýaga. Geleyliň Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın 62-nji ýaşynyň mübarek ömrüniň ahyrlaryna hajdan gelip Medine-i Munewwerege jaýlaşdy. Hak Resulullah aleyhissalam aýdýar: "Gije ýatyqam diş gördüm.
Dişimde kan hazinaları, altın kumuşları men huzuruma getirýärler. Şu hazinalardan şu hazinaları öňümde goýýarlar. Emme Peygamberimiz aýdýar, dişimde men elime iki tane alangu elime dakagly diye. Fakabura aleyye. Bu näme boldy bi? Hewre maňa agyr geldi bi diye. Renanaň eline dakylýan zat maňa agyr geldi diye hewre. Bu näjire boldy dip dişimde ha. Oňam maňa wahy edildi diye Peygamberimiz şo wagt dişimde ha. Şu iki tane elindeki tala altından bolany şonu üfle dip. Üfetdim diye. Şunu üflemde tozan bolup gitti elimdeki. Yüreğim jaýlaşdy. Ha, iki tane men Peygamber deyip bir yalançı, ağlançı, hokkabaz adam maňa kol bolup duran şäherleriň daşyny alıp kan adamlary ağlajagy deyip şoňa yordum diye. Ine bilen manasy boldy, men qysgaça içine gireýin, gowjatdan dinleň. Indi mübarek diş boldy. Dişini görse eline altınma. Eline altınma. Bunu hewre Peygamberimiz tala elini agyr görtdir. Näme diýip agyr görtdir? Bunu zinanylar da kynmaly, erkek takynmaya. Biz zinanan gelişigi, erkeğin gelişigi değil. Narahat bolanlygynyň delili şu bolupdyr. Näme diýip elimde badi. Oňam Allah tarapdan ses wahy geltir üfle diýip. Bir üfleseň ýok boljak diýip. Üfledim ýok boldy. Belli bolýar bir ağlançı, bir biderek adam ýavşak musulmanlara ýöne basımda başlarından savuljak. Bir üfedip, bir kişicik şem ýanyp duramady, kişicik ot ýanyp duramasa, üfedende sönüp ýok bolýaly. Muny bir azajyk ýeňiljek musulmanlar azajyk wagt aýyrjak bolmaly. Muny şoňa ýorýar. Ol iki tane elindäki talalarda musulmanlaryň Peygamberimize kol ýanak bolup duran, arka bolup duran Yamame ve San'a şäherleri, Yamamet bir şäher, Musaylemetul Kazzab şu tadan bolýar. Biri de Aswad diýen adam, o da Sana'dan adamlar ağlap taşınalyjagy diýip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam diýişi şoňa ýorýar, bugurun galýa. Ine bila açyk boldy görürüm. İki adam Peygamberimizin 62-nji mübarek ýaşyndan soňra men Peygamber diýip döräpdir. Bira Aswad Anasi. Men qysgaça gurrungyny aýdyp geçeýli. Şon asl gurrungymy Musaylemetul Kazzab o biri. Inne bi Aswadda taryhda zi himar diýip aýtýarlar. Eşekli adam diýdi. Belki öýdi bir eşek ahmakmışdyk bu adam. Innehu laqiyahu himar fa'athara fasaqata liwajhihi faqala sajada li al-himar fartadda 'an al-islam wadda'a an-nubuwwa wa juhalun ittaba'uhu wa ghalaba 'ala sana. Müslüman bolupdyr ha odal. Müslüman adammış. Bir gün baryaqa öwünni bir sürfençek ýerde eşek taýyp ýykylýar. Eşegiň kellesi min öwüne düşýär ýanqa adamyň. Oňam eşek maňa secde etdi ha diýär. Men Peygamber boldum diýär. Ine hemme gurrun işi. Eşek maňa secde etdi diýip dinden çykyp özüne Peygamber diýip bir 2 çaýyň içinde helak bolýar, zelil bolýar, betbaht bolýar geçip gitýärdi. Ýöne şu kef bilen we juhalun ittaba'uh. Bir tofar jahillar, bir tofar samsyklar özüne göre adam tapyp, adam üýşürip Sana diýen şäheri öz adyna geçiripdirdi. Yani kan adam ýygyny düşürip bir şäheri öz arkasy etipdirdi. Araplaryň bir mesele var ey jemaatlar. Araplaryň bir mesele var, o näme? Likulli saqit laqit. Likulli saqit laqit. Her bir qaçyp batan zady tapýan adam da bada. Her bir qalan gaçan zady eýe bolýan da bada. Bir de bir qalan gaçanyň da bir aşgal hili, şunlady eýe bolup arka bolup hey edip sen ne bol Peygamber ha sen ne bol Peygamber diýip bir şäheriň şudur arkasy etip goýupdyrlar. Mahtumul şan näme diýe? Eşek özüni egsil saýmaz bedewden. Qymmat etseň at ýanyny bellidir diýe. Eşek özüni egsil saýmaz bedewden. Qymmat etseň at ýanyny bellidir. Dakygly duran ýerine eşek de özüni men atdan näme kim diýip aýtýan bolmaly.
Kıymat et görsen belli olur diptir. İkisini bile çaptırıp görsen de, ikisini bir yanına koysan da, her näme dersen de at belli, eşek belli näme dige. Eşek ödün eksik saymaz bedevden. Yani ödünü ulumsırıp, beyik adamla bilen demetçek bolyan adam ödü bir eşek deydi da, mana et ya hamaktan ulişanna. Men arafa nefsehu, arafa rabbehu. Ödünü tanan adam Hudayını tanar diptir. Bütün ulemalın kefişi. Bütün danışmendi İslami'nin kefi. Belki bir toparla näme deydi? Resulullah'ın da aydın sözü deydi. Ödünü tanan adam Hudayını tanar. Ödün tanımak iki tüysülla. Bira ödün tanımak meni Allah adam yaradıptır. Meni hayvan yaratmandır. Men Huday bilen bolsam ruhaniyetim kavi olup perişteden de men artmasa. Ve laqad karramna bani Adam Allah bizi betersilikle diptir demek bila bir ödün tanımak. İkinci ödünü menziletini, öz makamını, öz halını tanımak. Öz yağdayını tanımak. Ödüne näme kadimesizlik. Men bir ecil adamdırın. Men bir yiğiştirin. 100 yıl bundan ozal yok. Yeni 100 yıldan yerine tevine girecek. Anriyim bäriyim belli deyipti. Ve hem men bir ecil adam men eyyame bende olmasın bolacak delliyse yine bir de ödün tanımak. Ödünü tanan adam Hudayını tanar deyiptirler. Ödün tanan veli diyerler de. Aslı cami-i beşeriyette erheleyin arasında, enatağın arasında, oğulgıydın arasında, hemsayan arasında, mescidin içinde, mahallen içinde, riyasatta, müdiriyette ve beylikde oturulan arasında kanun şıda adam öz halını tanımak. Bir erheleyin arasında bir zinana ilerlep, öyün hemmi gurrunun öz eye olacak bolsa, zindigine narahatçılık dörüye. Bir zinanı öz halını bilmeli. Men şu öyün zinanası öz haddine çeli dehalet etmeli yerlerde dehalet etmeli. Eyni çıkıp erkek de şeyler. Eğer öz erlik halını bilip men şu öyün erkeğidirin deyip bir näçe vazifesini özüne geçirse zinanıdığını bilip de men şu öyün zinanasıdırın. Öyün erkeğe demen deyip de bir neçe yağdaylarda özün raayet etse ya oğulgıydı. Men öyüm ulsa da men öyüm körfe oğlu ya orta oğlu ya ulu oğlu ya arasındaki men özüm öz halim bilsem diyse hala derdi dünyadan geçenden sonra hala derdi baka. Hala derdi dünyadan geçenden sonra hala baka. Ama dert yok bol ya ki her kim öz halini tanıysa. Her kim öz yağdayını bilse. Ya medreselerin içinde, ya hücrelerin içinde, ya mescid cemaatın içinde. O sen adançı de, nämetçe kim bir yerde adançı vardı, bäsleşip davalaşıp yürüp. Adançı del ki sen? Yıllı bir gedek gurrunut adanın vakti vardı, adançı bilen. Ha şeylemiş, şeyli demiş, sen bernaman şidiremiş. Günni dava etmeye sen halın yok ki, adançı del ki sen? Her kim öz halını öyle bilmek gurrun abi. Adam özünü tanıyıp da, öyle haddinin eve geçmese, camiye islah ol ya ki. Ya hiç zattan şeriattan haber yok. İki tane büyük alimin arasında dava turucu yok bulup oturan yerine nazar veriyorti. Subhanakallahumma ve bihamdika ve tebarek esmuka ve teala cedduka ve la ilahe gayruk. Men şu ulu milletin arasında Hudayi müşahede edip şol adam yankı subhanakan manasını bilen akta öldü. Oturan yerine nazar veriyor, nazar veren mi oluyorti? Mahvaradaki bir kimdiği tanılmayan, ustadı kim, terbiyet veren kim, şayet hatta anırdaki oturan Müslüman kepler duran kafirdir belli dedi. Meğer Armeni Osman biri geçmedi mi? Macaristani dervişi durugin bol. 12 yıl Türkiye'de okuyup, alim bol Müslümanların arasında girip, casusiyet kıçbendir mi näme? Hiç tadı bilmediğin gelin, nämetçik nazar verip yürüp. Büyük adam, büyük alim, büyük pirlin iyidinden, ol buradaktır, ol kafirdir, ol nämedir, iyilerinden keplep, nämetçik bitirip, nazar verip yürüp. Öz halın tanıman görürünü. Kadrin bilen adama ak nesihattır, kadrin bilmedik adama kuluğuna talağı, hak döküyor verir. Yani deslapta da ettim, bu tayı üyüşüp gelin okuyayım diyilen yer değil, şu meclis. Dinin manası düşünülen yer. Bu bir kepler aydılanına kıyamet şiyaka tutulacağı yada salınıp aydılayan mana görürler. Öz halını tanımak mana görürler ha. Yankı betbahtı ödü ödünü peygamber diyor ki, ödünü eşek yıkılanına.
Bir yani kitap mutala ettim. Ya men bir jelese oturdum deyip bir kitap mutala eden ne olsa, bir jelese şirke eden ne olsa, bilenini öwret halka, nämetçik onun bunun ayağına tayaq oklajak bolup ýörüp. Nämetçik onu bunu yamallap dini ewal kitçek bolup ýörüp. Hani hayatı, hani yüzünün suyu, hani Hudaýdan gorkmasy. Özüň tanymak manasy, öz halyň bilmek manasy. Inne özüne menne peýgamber diýen adamyň gurruguna geldik. Onun adına Musaylama diýerler. Tarihte Musaylametul Kazzab diýerler. Yalandan özü bile dura, yalandan özünden Kur'an mecerip Muhammed de peýgamber aleyhissalatu vesselam menne şoň şerigi hem klasy menne peýgamber diýenmişler. Musaylamatul Kazzab peýgamberimiziň mübarek zamanynda Medine-i Munawwaraga kan adamlar bilen gelipdirler. Bir tofer ulamalar aýdýar, şu Musaylamatul Kazzab iki gaýtar geldi peýgamberimiziň huzuruna diýip. Şu ulamalyň kefine görä menne iki gaýtar aýdyp hyzmatyňyza ýetiren. İki gaýtar gelipdir. Äwvelki geleniň gurrugy inneşi. Gelýäka öz içinden ýa-da öz kowmynyň arasynda aýdýanmış, eger Muhammed aleyhissalatu vesselam özü dünýeden ötenden soňra maňa bir zat makam, mensep, ýer ýurt berjek bolsa men musulman boljak diýip gelýänmiş. Aýtaýdyň, eger Muhammed aleyhissalatu vesselam özü dünýede men ölemden soňra şulardan bir zat diýmeli hamana. Şu jüri bir zat berjek bolsa men aýydyny düşjek diýip gelýänmiş. Kan kowmy bilen üýşüp gelipdirler. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam ýanynda da Hatibul İslam Hazreti Sabit barmış. İkisi Peýgamberimiz aleyhissalam ikisi diýen başga adam ýok, şoňa görä aýtýanlar. İkisi Peýgamberimiz aleyhissalam Hazreti Sabit şu kowmyň üstüne gelipdirler. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamyň da mübarek eline hurma bagyň şakasyndan bir çywyk bir şakajyk da barmış. Inne ol näme diýip barmış? O gurrun ýok. Olasy eline barmış, bir zada gerek bolup barmış, bir ýerde goýjak bolup barmış. Mübaregiň eline barmış da. Bir çywyk barmış. Ohum ýanky adam aýdypdyr Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselama. Eger sen nipdir dünýeden ötüňden soňra maňa bir zat berjek bolsaň men ýygyňa düşeýin nipdir. Ey cemaat, Resulullah aleyhissalatu vesselam mana seçipdir. Mana seçýänliň başy da mahlukyň içinde. Ey cemaat, Hazreti Resul-i Ekrem Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem mana seçipdir. Mahlukyň içinde mana seçýänliň başy da. Aýdypdyr: "Law sa'altani hadhihi al-qit'a ma a'taytukaha." Ey Musaylama diýipdir. Ey Musaylama, elimdäki çywygy dileseň de saňa berip bermen, başga da dagdap berme diýipdir. Zadyň ýeti bolmaly adam dädirsiň sen niýdigi de. "Law sa'altani hadhihi al-qit'a ma a'taytukaha." Elimdäki çywygy da saňa berip bermerin, başga da dagdap berme diýipdir. Eger şu çywygy dileseň de saňa berip bermerin, zadyň ähli dädirsiň sen diýipdir. Çimçäň safydagy eline düşmeli adam dädirsiň sen niýdigi de. Eline dağı bir zat dağı täbilla berip bolmaz, sen adam görýäňmi diýdigi de. Dargatçak adamdyrsyň sen, Hudaýdan daşa adamdyrsyň sen niýdigi de. Men elimdäki zat däl, Allah birini bir zat berdiýse, bermeli zatlar diýdigi de. "İnnema ana qasim wallahu mu'ti." Allah berýän men paýlaýan ilmdan, ışıktan, mehabbetden niýdigi de Resulullah aleyhissalatu vesselamyň mana gurrunlaryny çywygy da saňa bermeýänlikdir. Şu görünüp duruşundan erzeşi yok, yerde yatan çywygy da saňa bermeýänlikdir. Çimçäň safyna saňa berilmer hiç wagt diýipdir. Türkmeniň manasyna görä aýdylýar-da. Hazreti Sa'di aleyhirrahman diýär: "Habisra şu ta'ahhud kunyu binawazi, habisra şu ta'ahhud kunyu binawazi. Bidawlati tugunah mi kunat bi anbazi." Bir ewre past adamlar vardır diýipdir. Oňa dagy arka bolup eline çimçäň safyny berseň, sen arkaňdan çimçe bilen bay bulajak işler vardır diýipdir. Bir tower adamlara sapdagy berseň, sen arkaňdan bay zulm etjek, dargatjaktyrlar diýipdir. "Habisra şu ta'ahhud kunyu binawazi, bidawlati tugunah mi kunat bi anbazi." Sen arkaňdan bay dargatjaktyr. Habardar bol biriniň eline mesuliyet bereňde diýipdir. Habardar bol biriniň eline mesuliyet bereňde diýipdir. Habardar bol biriniň eline müdiriýet bereňde diýipdir.
Bulun mücre salamasın. Ya oğrinçalıktan ya açıklıktan ya görünüp durandan. Sivıqda vermerin deyiptir. İğdinden ne bir kep aytıptır. Peygamberime. Ey Musayleme. Len ta'duve emrallahi ta'ala fika. Ve le in edberte. Le ya'qiranneke Allahu azze ve celle. Ey Musayleme deyiptir. Hudayın buyruğundan, Allah'ın emrinden, Allah'ın kaza kadarından edafe ve süyüş bilirsin damı kadiyamı deyiptir. Ne deydi? Allah'ın emrinden, Allah'ın kaza kadarından ewe süyüşüp min dünyadan ötümden sonra da ödün bir peygamber olup ulu milleti iyiliğini süyüşürüp, iyiliğini düşürüp bir barnamada yürür damı kadiyip yürüme deyiptir. Hit kalarsın deyiptir, beytme deyiptir. Yine de eğer men diyenim etmesen Allah seni helak eder deyiptir. Ay Hazreti Mevlana ne diye şu manalardan çıkarıyorlar. Bes dili çon kuhra engihtu murqizirek ba dupa avihtu. Bunlar altın menen yazılmalı gördüğümler. Hazreti Resul-i Ekrem aleyhisselam ol Museylimetul Kezzab ol habis adama ne dedi? Allah'ın emrinden çıkıp bilmersin dedi. Hudayın emri üstüne yürür. Ol qawudur. Hemun behter ki Allah'ın emrine muti olup Hudaya men bindengdir nip mana olup yaşasan ki dünyan abat olur yoksa zelil olursun deyiptir. Bes dili için kuh engihtu murgizirek ba dupa avihtu. Sen men der salmalı. İleriki dağyalı yürüklü adamları vardı deyiptir. Yürük dağyalı hem katı hem yürük ulukon ödünü nem mukadiyen adamları geçti. Yunan'dan tut Çin'in arkasına var yençe. Danışmentten tut padişahları var yençe. Dağlarını sarsıp düngdürdü Allah olan hemmelerini iptir. Namı nişan bağmış olurdun. Ellerinden bir zat geldi mi? Pempeyideki ulukon oğudun öyler, Mısır'daki ulukon parklar, ulukon gülüşüp hoş geçirirler. Ulukon cahilin içindeki haram yoldan gülüşürler. Ne molli? Bes dili için kuhra engihtu dağyal yürüklü adamları dündürüp yerokladı Allah Teala. Murgizirek ba dupa avihtu. Zirin kuşvalya ödümü avçılara tutturmarınıp avçı onu tüyünü bilen soğuşurya onu damağını salıp iki ayağından ısırıp koyuya da bay zirin adamlar var bay gürleyadile bay kipleyadile ödlerinin zirinliklerine dayanıp ödlerinin ılmına dayanıp kavrının içine iki ayağı bilen sallanıp qarıla deyip. Bes dili için kuhra engihtu murgizirek ba dupa avihtu. Zirin tutulmayacak kuşları iki ayağından salla koydu Allah Teala deyiptir. Bir danışmendin biri amanada misal Yunan'ın büyük danışmendinin biri öyle geliptir görse enesi dünyadan ötüptür. Görse enesi ölüp batı, enesi elak boluptur. Oğum şunu görüp ant içiptir menişi ilmimin doğru bilen, okuğun doğru bilen Yunan'ın hakimlerini üşürüp cami-i beşeriyetin ölüm diyen zadı ayırarın men ettirdi. Enesinin ölülüğüne narahat bolup. Ödü dünyadan geçeni 3000 yıl geçip var ya o danışmendin. Ödü ölüp gideni 3000 yıl. Onun mer milyardı hain sallar geçip gitti. Bay zirin kuşlar yanık bolu. İki ayağı bilen böyle kısırıklı yatıyorlar deyiptir. İnsan ödünün halini tanımak gerektir. İnsan ödünün yağdığını bilmek gerektir. Uğraksi üşüp gürlemene edafi hali yoktur. Hemun behter ki avadallığı da bolsa, malı da bolsa, okusu da bolsa, ilmi da bolsa, Allah'a köp şükür deyip ödünün gerek yerine istifade edip, camiiyetine hizmet edip, mehabbete, imana, emniyete, Kur'an, sünnete sebep olup, mehabbet bilen evesi işsin, neyin ki ödünü yitirsin. Peygamberimiz Aleyhisselam ona aydıptır, Allah'ın emrinin evesi iş bilmersin, tekabürlenme deyiptir. Hem şuna ahirki aydan kefname Peygamberimizin şu didarda. Ve inni la araka ellezî uritu fihi ma ra'aytu. Hay deyiptir Peygamberimiz. Şu dişimde görüp hüfredip üfleyen altınım sen mulamasan olacak deyiptir. Ve inni la araka ellezî uritu fike ma ra'aytu. Hay şu dişimde gören adamın biri sen mi kadiyen men deyiptir. Ödüne Peygamber deyip gurrun tapmasan olacak deyiptir.